بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Hudaý tebaraka ve taala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun dep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül etyen kynçylyklarınız ve başga da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünýäs avat bolsun inşallah. Hudaý Taalaň dostlarynyň bir aýdýan Togafil derendişeye sudu mal kesermayi omr şot paymal. Adamlar yerin gözünde ulukhan fikri sermaye mal ýagnajakdan emma ýadyna düşmeýe omry tamam bolup barýar. Hudaý Taalaň dostlarynyň biri aýdypdyr. Omr eýne bir küýze bolsa, ulukhan küýze içi sudan doly, ýöne şo küýze çyzylypdyr. Şo çyzyk küýze dampdy ýere garşy. Şonu içip töketseň de bolýar. Bagy gül zatyň suwarsaň da bolýar. Bir zat bişirseň de bolýar. Nahardan, çaýdan, şamdan. Emma istifade etmese, hemin tory duran bolsa, şo su damp eleki gidip tamam boljak. İnsany da nesip eden omur şo az da bolsa, kän de bolsa, her kime näme miktar küýze berilenini onu Hudaý Taala bilýär. Kän ýaşajak, az ýaşajagy. Ýöne bir adam ýok küýzesi pitin bolsun. Hemmekisiň küýzesi dewuk, çyzyk, omur tamam bolup barýar ey musulman. Peýdalanmaly. Hatda al içesin gelmese de, hatda al garnyň tok bolsa da bir zadyň üzünde işlemeli, bir guli östürecek bolmaly. Şigije degişleýär musulmanlar. Hazreti Sa'di aýtdy, azan kes ki hayri bemanet ravan damadem rahmeteş resat ber ravan ve gerreftu asar hayraş namant neşayet pesemmergeş elhamd hant dipdir. Her kim bir soğa işedi bilse, şo küýden suwundan bir zat gögördi bilse, bir zat peýda aly bilse, ottu dipdir. Öz aýyrlandan soňra da ýene bolup durjak izinden. Emma şo küýden suw boş giden bolsa, tamam döküm bolsa, yani istifade etmendir, ahiretin gazanmandyr. İman bilen geçibilmendir, ol adam izinden müňsiri elham okuýanyň peýda etmer dipdir. Taqriban 100 ýyldan agyrda öz ýaşullygymyzyň gurrun mereyli 100 ýyldan aňyrda bir Kumüştefede Pirgul Hacı diýip bir ulukhan ýaşalyhan bendeleň biri geçipdir ey musulmanlar. Pirgul Hacı Şirgolzada. Şu mahal şoň agtygynyň agtygy ba Kumüştefede Şirgolzadalar. Şolay diýen hekayetim o bennehudan öz dünýeden geçipdir. On adynyň öz 90 ýaşynda şu mahal. O bennehuda Pirgul Hacı haja gitdi diýe öz wagtyny haja gidenni Muzdelefede ýatypdyrlar. Hajyň işlerini bitirerlerini bir menasekleň biri Muzdelefede barylýar. Muzdelefede bir gece ýatyka asmandan diş görüpdir da asmandan bir iki nur gelýär. Fereste bolmaly. Bir yetişdiğinden kağıdadat ýa-da bir yetişdiğinden aýtýar. O hem dişinde yankı Pirgul Hacı görüpdir. Düşünde şo
adamlar hemmet kese yati, yani şu yatışı dişine giripdir. Käde adam bolýar öz yatışyň öz dişine girýär. Şonýalyk daşardaky wagyýet tasviri dişine giripdir. Adamlar yati o ham şey diýe. Bir hacı bolly, bir bolmady. Bir hacı bolly, bir bolmady. Bir hacı bolly, bir bolmady diýip kagyza ýazyp durarlar bolmaly. Ne kadar adam da yati diýe. Şonu Pirgul Hacı Fakir gurrun beripdir. Maňa gelenne bir yatanna hacı bolubilmedi diýip, men adamda hacı bolmady diýip şolardan geçip gitdi diýipdir. Sonra şo ýyl özi ýoldaşlaryna, kerwanlaryna aýdyp, mena şeýle mena bolmady, bir ýere tafalan bolmaly men hajymda diýip kerwandan galyp bir ýyl şo taýda ýaşap, bir ýyl ibadet edip, gelen ýyl hajylar bilen haj edip, gelen ýylky kerwanda dogurşawyn Muzdalifede ýatarlaryny giýje diş görüpdir. Awa ýene de şo iki Hudaý taraftan gelen memur fereştedir. Nur suratda bir aýtýa, bir ýazýa, bir hacı bolly, bir bolmady, bir bolmady diýip ahyrda da maňa gelenne bil bu adam bebenne ihlasy bolan hacı bolly diýdi, o ham ýyzyna gaýtdy diýe musulmanlar. Bu adamlar ömrüniň küýdesinden istifade edipdir. Boş geçirmeýändirler musulmanlar. Bir ýyl men näme deýin? Beşdeýi adamlar saklap bolmaýan äsir bolupdyr. Namaza adamlar wagt goýubilmeýär. Hudaýyna wagt goýubilmeýär musulmanlar. Dinine wagt goýubilenak, oglan guşagyna wagt goýup bilenak. Öýe gelenne guşyk sergerdan işde de öýdi şey musulmanlar. Ýok, bidel ömürden istifade etmeli musulmanlar. Ömre geren maýe derin sarf şot. Taçı xoram seyfu çepuşam şeta ey şekeme tire betayı besaz tane konu post be hizmet dota diýipdir. Hazreti Saadi. Bir suwike şo bilen cennetdäki ýaşajak öýüň ewünnäki gülüni gögerdi bilýän ömrüň bilen boş gitdi diýipdir Hazreti Saadi. Näme diýip? Ay men näme tomsa nämäni iýeň nämäni içeýin suwsapdyn kışda üşüýän nämäni geýeň diýip ömrüň geçdi diýipdir. Bir geceden inşallah mübarek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ve esat-ı mübarekinden peygamberliginden 10-njy ýylda bir kän waka bolupdyr. Şu iki wakadan bir muhim dersler var musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek 50 ýaşa baranda 40 ýaşda peygamberlik bolýar. 10 ýyl geçenden soň 50 ýaşynda geçen haftada aýdandan näçe ýyl 3 ýyl Ebu Talib'in oyununa tehrim bollala, gavallala, enhesari üsünne berhord etdiler, iwiçki tapmadylar, horluk çekip 3 ýyldan sonra azat bollala, azat bolandan tagriben 8 ay geçenden sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek 50 ýaşyndaky emusi Ebu Talib dünýeden geçýär. Ebu Talib ike Abdülmuttalib'den sonra kafirlara da diýdirmäni Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kän arka bolupdyr. Mun gurrungy gaty kän tarihler doli ihtilafy nazarlar kän ýöne müňlerçe kitabyň arasynda bir 2 daýga 3 daýga gurrun agdajak bolsak Ebu Talib Peygamberimize kän eradeti we kefalatini kabul etýär, kän mehabbet edýär. Hatta aýdýar öz doğan oglanymyň getiren dini hak diýip de aýdýar. Dünýeden geçek bolanny Qurayşyň kafirlerde daşynda oturan bolmaly Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da baryp dine çağırıpdyr. Ey amum, ey agam, bir ömür maňa hyzmat etdiň, dinden himayet etdiň sen. Sen bir ikice kelime aýdaga. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah Aleyhissalatu vesselam. Şu iki kelimen aýt. Men keyf edip sana kıyamatda şefaat edip bir eden ýagşylyklar cennetde jobran eder ýalak. Şu gurruňy maňa aýt men begendir diýip o taraftan sanady da Qurayşyň olakan baştaklarda ey Ebu Talib sen näme diýen? Öz Hudaýlamyza ýüze urjak bolýanmy sen diýip şeýle olakan teneşler bolup ahyrda da olakan sebep, olakan esbaby ki Ebu Talib'in iman kabul etmeni Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kelime-i şehadet aýdy bilmän dünýeden geçeni sarahaten senet bilen tarihte sebit bolan Peygamberimiz aýdypdyr. Ey doğan oglanım sen dinin hakdygyny men bilýän. Ýöne maňa diýerli Ebu Talib bir ömür kafir
yaşadı, ahir ömründe ölümden korktu, azaptan korkup iman getirdi diýerler. Sana kän kiçilik bolar, şondan şi men kabul edebilmeýän diýdi. Al-ayadu billah, Hudaý saklasyn. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam narahat bolup öýe gaýdyp, öýde digene şu öz agasyna, emmusynyň imanına dua edýärdi. Ebu Talib ayrılanına da Hazreti Ali radıyallahu ta'ala geliyor Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yanına. Ya Resulallah, inna ammaka eş-şeyh az-zalle kad mate. Sen emun, yaşalıkan emun, yöne yolunu yanlışıp adaşan emun dünyadan geçti diye. Şimdi bizim gururumuz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a kän mehabbet edipdir, kän kefalet edipdir. Hudaý ýalynda da bir paýy bolup imanly geçmek ýok. Ar edensen, milletin kefine galansan, yüz gören, näme diýe yüz gören? Cennet görmer diýe, yüz görüp öz olakan başdaklaryny sanady da Qurayşa özüni kiçilik bilip ýaşalakan adam, ýoksa başga dünýäwi zatlarda Ebu Talib bir herfi kabul edilýän adam, her hilde bolsa. Ola adam şeýdip dünýeden geçýär musulmanlar. Ajal gelse oýda ýok, görmek ýylla aýda ýok, hiç bir zatdan faýda ýok, bir nury iman gerek. Adam Hudaýyň ýanynda bir zerre erzeşde tapjak bolsa, iman gerek ey musulmanlar. Inni Ebu Talibke falança ýyl Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 50 ýaşynda. 8 ýaşynda da Abdulmuttalib dünýeden geçýär. 8 ýaşdan ta 50 ýaş, näçe ýaş bolýar? 42 ýyl kefalet edipdir, Peygamberimize zat diýdirmändir. Kän zat bolýar. Bir imany nesip etsedipken Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam beter haris bolupdyr, beter hewes edipdir. Şonu Hudaý taraftan elhamat bolup, ey musulmanlar, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar, kıyamatda men agam emum Ebu Talib maňa hyzmet edenligi sebepli gerçen iman getirmedi dipdir. İmanı kabul etmedi Hudaý Taala'nın ýanyna, imanı bolmasa emeliniň erdeşi ýok. Ýöne maňa mehabbet edip kefalet edensen cehennemi ile inki ýeňil azaby şoňky dipdir. Bu gurrundan geçeýli, ýöne birje Muhammed ibn Ishaq diýen gaty tarihdan adam o dipdir, ýaşalakan adam mabzada yaramany bir şotada kelime-i şahadete aýtdy, birje neferde eşitdi dip adyny getirýär. Ýöne beýleki adamlary eşitdirbilmän imanly geçdi dipdir. Ýöne muttafaq aley jumhur ähli sünnet wal jamaa 4 mezhep imansız dünýäden geçdi diýip. Behar hal bize dersi möhüm. Bir o zatlara girmekligimize ejazamyz ýok ey musulmanlar. İkilenji bolan waka Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 50 ýaşynda. Ebu Talib dünýäden geçdi imansız. Ebu Talib dünýäden geçenden 1 gün, 2 gün, 3 gün. 3 gün geçenden sonra Hazreti Hadice Kubra radıyallahu ta'ala anha dünýäden geçýär musulmanlar. Hazreti Hadice'ň dünýäden geçmekligi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a gaty peşar düşüp gaty narahat bolup, gaty gam bolup, Peygamberimiz men 50 ýaşamda gaty olakan 2 arka, bir öýüň içinden bolan arka poştiýban. Mali taraftan, mehabbet taraftan, tasdik taraftan, hemme taraftan maňa poştiýban bolan Hadice daşardan da kafirliň eziyetin menden sawup duran Ebu Talib 2 dana arkam ben ýakylykda dünýäden geçdi. 50-nji ýaşa mübarek amul hozun at goýdy diýär. Narahaty ýyl boldy maňa diýip. Hazreti Hadice Kubra radıyallahu taala anha bu barada gowgurrunlar badır siratda mufassalen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a iman getiren wagtlary bir de şu izdivaja mübarek 25 ýaşynda eden reşadatlaryny fakat desmalalan wagtda eşdilendir, telegramda da goýulandyr. Onu fakat guşa çykdan bir düz ýerlerde eşdin, görüň näjere iman maňyş, näjere hemayat maňyş ey musulmanlar. Bu taýda agdap durjakda, ýöne Hazreti Hadice'ň dünýäden geçmekliginiň olahan esbaplary şu 3 ýylyň içinde gaty aşlyk çekensen bir merisçilik sataşdy diye, şu merisçilikden din many kafirliň eziyetiniň eteginde şehit boldy diýe musulmanlar. Dünýäden geçmek bolanda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'y ýanynda çagyryp, "Ya Resulallah, gaty ölüm agyr gelýär maňa" diýdi diye. Agram düşýär diýdi diye. Ölümüň gynçylygyndan, ölümüň ajylygyndan, ennamdan jan çykjak bolup duýy musulman. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a gam bolup şekayet etdi diye. "Ya Resulallah, doga et, ölüm hewara gynnydy" diye.
Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ey Hatice, seni bütün insanların enesi olan Havva radıyallahu taala anha, Havva enemize tavşırdım seni deyipdir. Gam bolma deyipdir. Cennette sana ayarlığın boljak." Hazreti Hatice radıyallahu taala anha tarihte agzalan dogany bolmansaň ona gewurluk berip cennette sen enene Havva boljak, ayarlığının da Sara boljak deyipdir. Sara kim? Hazreti İbrahim aleyhissalamın zenanası, Hazreti İshak'ın da enesi. Hazreti Sara'dan Hazreti İshak bolýar, Hazreti İshak'tan Hazreti Yakup bolýar, Hazreti Yakup'tan Hazreti Yusuf aleyhissalam bolýar. Sara sen ayarlığının boljak, narahat bolma, hoş bol ey Hatice. Ondan sonra bir iki zenana da yine bar diptir. Biri Firavun'un zenanası Hazreti Asiya, biri de Imran'ın kıyızı olan Hazreti İsa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın ennesi olan Hazreti Meryem, şu iki zenana qatı Hudaý Taala'nın yanına derecesi vadiptir. Hatta tarihte agzalya diptir, Peygamberin öz aydan zadışı. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır, şu Hazreti Asiya bilen Hazreti Meryem qatı takva pek bolansoň ömründe bir defa Hudaý Taala'nın adını tutup antyçmedy diye antyçmaly yerde de. Yoksam Hazreti Meryem'e berilen, ey musulmanlar, Hazreti Meryem'e edilen azmayış bu adamların hemmesi mayırlık kalacak eteğine, feşarın eteğine götürüp bilecek değil. Şayet de dininden çıksın ey musulmanlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya leyteni mittu qabla hada ve kuntu nesyen mensiya. İzdivaç etmeni, umrunda bir erkek adamın yüzünü gözlemeni Hudaý Taala'nın emri bilen gewresinde Hazreti bir peygamber dünyaya gelmeli. Ya uhte Harun, ma kana abuki imra'a sawi ve ma kanat ummuki bagiyya. Sen atan belli, enen belli, sen atan gawutdy, enen teleke dädi ki. Näme dip şeýtdiň dip. Şonu zenak lagap berýärler. Şo taada da öz gewresindäki önen çağı Hudaý öndörenni şo barada da gasam içmedi dipdir Hudaýdan gorkup. Şu iki zenana umrunda bir defa gasam içmedi. Hudaý Taala'nın mübarek adyna hormat edip bir de şolara beren keramet şöyle hiç mi oda ay baş görmerdile diye, hayız görmerdile, periyot görmerdile diye şey diýdi ey musulman. Şu iki zenana da cennette Hudaý Taala maňa takjak, sen bilen bile boljak şöyle diýdi diye. Ey musulmanlar, ştada bir ulkan ders var. Riz nokta var. Ştada öz Hazreti Hatice ağlap, ya Resulallah dua et, ölüm qatıp peşar verip tuğmaňa diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna ızdirabe minip duran cenneti denana agıbet behirligi belli. Hudaý taraftan selam verilen diri gezip beka. Hudaý selam veripdir ýürüýte Hazreti Cebrail aleyhissalamdan. Şu selam veren wehlesinde de aýa getirmändir, wahy gelmändir. Mesela wahy getiren bolsa Hazreti Cebrail aleyhissalam şu wahyň gapdalyna Hatice da salam etdi. Ýok, ýürüýte öz adyna Hudaý Taala salamy beren zenanas bilen gurrun geçdi musulmanlar. Ýöne şu taada ölüm ajalygyny ýene de güllü diýe ýaşady. Ya Resulallah, Asiya Firavun'un zenanasy, Asiya sen zenanan boljak bolsa, o taraftan Imran'ın kıydı Hazreti İsa aleyhissalamın da ennesi Meryem de sen zenanan boljak bolsa mübarek bolsun diýip güllü diýe ýaşady ey musulmanlar. Olara men eltim diýip aýtma diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, cennette sen bilen bile ýaşajak şola. Ulukhan zenana, şarafetli zenanalar ey musulmanlar noktasy şu taada. Gözden gawdyşynyň noktasy şu taada. Hazreti Asiýanyň derejesi näme diýip Hudaý Taala'nın ýanyna güýçlü bolýar? Hazreti Musa aleyhissalam ki şola adam dünyaya gelmesin diýip Hazreti Musa dünyaya gelmesin, ölsün, tekefer on ya rahat yaşasın diýip palançy müň çağan damagy çalynan Hazreti Musa aleyhissalamın dininin ösmekligine kim sebep boldy? Kim terbiyet berdi şonu? Hazreti Musa aleyhissalamın getiren kitab-ı mübarek näme? Tawrat. Tawratın yerin gözünde ýürüýmekligi Hazreti Asiýanyň zähmeti we şoň bereketini etdi diýen musulmanlar. Hazreti İsa näme haýzy mübarek kitabı getirdi? İncili getirdi, mübarek İncili. Hazreti İsa'nın yerin gözünde dininin ýaýramaklyga sebep bolan şoňa arka bolan kim? Kim terbiyet berdi Hazreti İsa aleyhissalamy? Hazreti Meryem. Yani bir ulukhan asmandan Hudaý taraftan gelen kitabyň ýaýramaklygyna bir dinin gelmekligine sebep boldy diýipdir. Özi heleý bolup durada
adamsı bolmany bir şeriat. Hazreti Asiye adamsı kafir, çüylentdi, azap berilipdi. O taraftan bir peýgamberiň terbiyet tapyp din ýaýratmaklygyna sebep. O hem Hazreti Hadice da Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'a gaty himayeti maliyeti bolansan, gaty himayet we ruhiye berensen, bir de bir şeriaty ýaýramaklygyna sebep bolýar musulmanlar. Şu 3 senana kıyamatda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın denanasy boljak, bile ýaşajak sen şu olakon Tawratyň ýaýramaklygyna, Injiliň ýaýramaklygyna sebep bolan denanalar bilen bileýde gülüp ýaşajak. Sen eltilen şo diýdi diýe. Şonu Peygamberimize hoş etjek bolup, Hazreti Hadice dünýeden geçip barýar hady güldü diýe, ýa Rasulullah. Men maňa elti diými, ola men aýallaganym, şon ýalga berýändir, saňa mübarek bolsun diýdi diýe. Hazreti Hadice dünýeden geçdi diýe, dünýeden geçende Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy diýe, "Hadihi wallahi el-haqqul mubin." Şu Hadice wagan Hudaýyň ýanyna dogry denana diýdi diýe. "Wa tamamul yaqini wal fadli fi'd-din." Mun iman aňar başa ýetdi diýipdir. Mundan aňarda iman kamil bolmaýar diýipdir. Kamil setdersede ýetip dünýeden geçdi diýipdir. Sonra Hazreti Fatıma radıyallahu taala anha Peygamberimizin gyzy bir zat diýipdir. Ya Resulullah, sen Hazreti Hadice'ň beter ihtiramyn kan saklardyň. Şo waka şoňa hormat bolsun diýip hiç mowda üsüne zenane getirmedin. Beter wafa kökezdiň şoňa. Näzire bolýar dünýeden geçjek bolanny, sen şoňa kıyamatdaky zenanalaryňa aýtdyň. Asiye bilen Meryem men zenanam diýip aýtdyň. Şo taýdaşy aýtmaklygyň näzir etdi, gelişýärmi, gelişmeýärmi? Ey ata, ya Resulullah, näzir bolýar diýenni. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir zat diýipdir. Ey gyzym Fatıma, Hatice'ň namasy bir insandan bir sogaby sadar boljak bolsa, bir adam bir sogap etjek bolsa, sogaplan hemmesinden dol diýipdir. Namaz okuymaly bolsa munna ba, arada tutmaly bolsa munna ba, dinden himayet etmeli bolsa munna ba, garyby gollamaly bolsa munna ba, Hudaýdan gorkmaly bolsa munna ba, şoň sahifesini gözledim diýipdir. Garryanda dünýeden geçjek bolanny, şoň bir zady ýok diýipdir. Hudaý ýoluna inhemejeň boldy, biziň wagtymyzda şu jeňlere şerket edibilmedi diýipdir. Oham zenanaň da inkolokan zady, inkolokan jahady, inkolokan zady, şu adamsynyň näme zadyna razy bolsa, şoňa razy bolsa, şu olokan jahat diýipdir. Şu taýda Hazreti Hatice gülli bu imtihandan geçdi, Hudaýyň ýanyna gyljalyp kafir bilen gorşan ýalyk şu sagaby ýetirjek boldum diýipdir. Radiyallahu taala anha. Ey musulmanlar, bir gaty dersdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, cennetin inki erdeşli awwalina ahirlerin içinde inki erdeşli denana 4 denana diýipdir. Evvelkisi Hazreti Meryem, ikilencisi Hazreti Asiye, üçüncisi Hazreti Hadice radıyallahu taala anhum, dördüncisi öz gyzym bolan Fatıma diýipdir. Hazreti Hadice dünýeden geçenden soňra onu Makbaratul Mualla diye Mekke-i Mükerremeň gaýra tarafy ýokary tarafyna bir beýik makbara, awal Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek arkalarından Kusay diýen adam 5-nji arkasy deslapky jaýlanan şondan soňra Qurayşyň agyr-agyr ulakon siýasatly adamlar, hatda Abdulmuttalib da şeýleýäti, sahabalardan 37 sahabe erki adamlardan 7 sahabiye zenanalardan Şymada çellimde tarihte agzalarına 25.000 beýik Hudaýyň dostlaryndan, sahabalaryndan Hazreti Hadice ýalaklardan şu Makbaratul Muallada ýaty diýipdir musulmanlar. Birji noktany aýdasym gelýär şu ýerde ders. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam zenanalar kan bolupdyr. Geljek heftelerde inşallah aýdar asbablary bilen, jüz'iýaty bilen. Ýöne Peygamberimiziň mübarek çagasy hemmesi Hazreti Hadice'den dünyaya gelipdir. Birce Mariye diyen bir qırnağı vardı diye şondan Hazreti İbrahimcan dünyaya geliyor. İbrahimcan 2 yaşında dünyadan geçiyor. Peygamberin evlatları Hazreti Hadice'den bolupdyr. Şonu aýdyp bereň. Deslap Peygamberjan aleyhissalatu vesselam'dan Hazreti Kasımcan dünyaya geliyor. Kasımcan dünyaya gelenden 2 ýyl soňra Hazreti Zeynep dünyaya geliyor. Hazreti Zeynep'den 2 ýyl soňra Hazreti Ruqayye dünyaya geliyor. Hazreti Ruqayye'den 2 ýyl soňra, aralar 2 ýaşda. Hazreti Ruqayye'den 2 ýyl soňra Hazreti Ummu Kulsum dünyaya geliyor. Hazreti Ummu Kulsum'dan 2 ýyl soňra Hazreti Fatıma dünyaya geliyor. Bulan hemmes Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam peygamber bolmaka 40 ýaşa barmaka dünyaya geldi. Emma 2 çagasy
Peygamberlikten sonra dünyaya geldi dipdir. Hazreti Abdullah can Hazreti Fatıma bilen 6 yaşta arası ba. Hazreti Abdullah can bilen Tahircan Tayyipcan diýerler, bir de İbrahimcan. Hazreti İbrahimcan bilen Abdullah canın arası 19 ýylla ba. Endi şulan ýaşyna ýeýne musulmanlar. Kasımcan 3 ýaşynda dünýeden geçipdir. Hazreti Zeynep 28 ýaşynda dünýeden geçipdir. Hazreti Ruqayya 23 ýaşda dünýeden geçipdir. Hazreti Ummu Kulsum 27 ýaşynda dünýeden geçipdir. Hazreti Abdullah can 4 ýaşynda dünýeden geçipdir. İbrahim can 2 ýaşynda dünýeden geçipdir. Şulan hemmesi de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek 63 ýaşamaka öz baka dünýeden geçýär hemmesi. Bir Hazreti Fatıma galy, Hazreti Fatımaň özü 27 ýaşynda dünýeden geçýär. Ýöne Peygamberimizden 6 ay sonra dünýeden geçýär. Dersler mesela gaty ders vardır. Evvelki derslerini aýsam ey musulmanlar, şu gecedäki Hazreti Hadijaň dünýeden geçmekliginden ey jawan oglanlar, biz nikahda gaty işi zaýladyk şu mahal. Öýlenmäni gaty zaýladyk. Näjere awwala döwrün daşyn tanymayan gyzy zenan edip zindigini şoňa tapşyrýas. Bir gyzy bolan iki entek aşpazyny bilenek, bir gyzy bolan iki entek rahnamaýy okyp ýa debirestan okyp täze oglanlykdan çykypdyr. Tejrübesi ýok hissada. Fakat senne belagaty ýetipdir. Hudaý tarapdan fakat namaz dehret büýrük bolupdyr. Şonu gelip zenan edin ýa musulmanlar. Bir tarafaşy ikilenjisi ey jawan oglanlar, olaqallar 50 ýyl mandan onçany görýändir, 60 ýyl mandan onçany görýändir, 70 ýyl mandan onçany görýändir. Sen şu intihab eden gyzyň aňarsyndaky dädesini oglanlykdan näjire, oň dädesi oglanlykdan näjire, bulan sabagasy näjire, aýagy dogur basypdyrmy, gyşyk basypdyrmy, aňarsyndan habar bardyr, beren lokmasyndan, pälinden habar bardyr. Biz olaqallaň ýaşylyň aslan nazaryny gözlemýäs. İntihab etýäs, şo bolmasa da özümiz edam etjek diýäs. Bu Hudaýyň söýýän zady dädir ey musulmanlar. Hudaý Taala kabul etýän zady dädir. Diniň ýarsy diýipdir. Diniň ýarsy bolmar mundan ey musulmanlar. Şumat reis-i septahwaly kullu keşwerden amara talaq berdiýende bermeýär ey musulmanlar. Şon biziň hemmeladymyz kullu keşweriň awraya gaçýar diýýär. 13 ýaşynda izdivaç edipdir, talagyny alypdyr. 13 ýaşynda meger izdivaja ýarýamjak idi. Izdivaçda biz intihab etmeli. Aýtjakladym şey, bolajak sözleri aýtdym her ýerden. Ajal ýakan tutsa solar sen iýirden. Heleýiň ýamany sawuk demirden, Hudaýym duşetse sawuk bolmaýar dipdir Maksum Buleşan. Şumal hotgoşy edilýär inheme. İhtilafı hanıwadagi ve 20 ýaşanakly öldürdi. Men näme diýjek bolýanlardan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dininiň ösmekligine sebep bolan Hazreti Hadice. Biz zinany şertmiş. Tawratyň ýürümekligine Hazreti Asiýa sebep boldy. Biz zinany şertmiş. Hazreti İsa bereketli bol Peygamber bolmaklygy we şoňa şeriat berilip, kitap berip, kitabyň da ýaýramaklygyna sebep bolan Hazreti Meryem aleyhisselam. Hemmesine Hudaý Taala tarafdan salamlar bolsun ey musulmanlar. Zinana şertdir. Hatta Hazreti Adem aleyhisselam gözden, hatta Hazreti Adem aleyhisselam cennette imellar bağı ip yere gelenni arman çekdi diye tawbasy kabul bolanna Peygamberimiziň hormatyna tawbasy kabul boldy diye hemmeňiz eşdiýänlersiňiz wagtda. Şonu bir ak çekdi, bir arman çekdi diye da Hazreti Adem aleyhisselam. O näme arman? Onda diýdi diye men cennetten çykmaklygyma sebep bolan özden anam diýdi diye. Ay iýenmiz bilen näme boljak? Ay falan boljakmy? Waswas eden özden anam boldy. Ondan şu men şikast diýdim diýdi diye. Emma işte ahir zaman bolan kıyamata golay, ahir zaman Peygamber geljek, oň şeriaty kıyamata ýaýrajak. Oň şeriatynyň kıyamata ýaýramaklygyny özden anasynyň gowlugy sebebiyle diýdi. Fikretmen ya sokuydunuz, ertide okuyanız. Bizden önümüzler kıyamete çellim Allah diýse Hazreti Hadice barıpdy. Şon Peygamberimize mali himayet etdi. Eger Hazreti Hadice bolmasa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dini ýaýrasa emma mun ýalak awadan boljak belli del. Ey musulman dogullar, biz gayrat etmeli.
eger huşmendi be mana geray, kemana be manet ne suret zecay. Avadallahın gözlemeylin. Kadim yaşullar 50 ilan aňyrda ızdywaçda aňyrsyndan bir keramet görlen yerden, aňyrsyndan bir arasa awreyli yerlerden intikab ederdiler diye. Tohum bolar, bulardan öňü besen palanik tamar bolar dip kabul ederdiler diye musulmanlar. İkilenci derste ilmi dersler çağası dünyadan geçen dogollara qatı azmayıştır. Adam tavuğu ölenini gyn görýär. Malı da men jamiýede kän görýän. Şu barada da awal aýtmantym aýdaýyn bir 5-10 näme gurrun bolar musulmanlar. Qatı biziň jamiýamiz çağası dünýäden geçýänken, ýa çağası düşýänken narahat bolmasylar. Her bir adama bolýan zat däl. Her bir adam ol azmaýyşa girýän zat däl. Boşalar beriljek derejede her bir adama berilýän zat däl. Hadis-i kudusi we Hudaý Taala aýdypdyr. Mali abdi el-mu'min indi jazaa'un iza qabaltu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa al-jannah. Rawahu al-Imam Buhari alayhi rahme. Men bendäme bir jaza ýok. Ol bende ki men şoň çağasyny aldım, gawwerýän çağasyny aldım. Ay Hudaýdan gelipdir diýipdi, o da sabr etse, şoňa men hiç jaza berjekden faqat cennet berjek diýipdir. Yine bir de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanında bir zenane geldi diye yakaca çağası olmalı. Ya Resulallah, şuna dua etsen diýipdir, faqat defemtu salasatan. Şu çağan bir duru varsan, şuna bir dua etsen diýip Peygamberimizin yanına bir zenane gelipdir. Mundan önce 3 çağa dünýeden geçdi diýipdir, hemmeden jahyladyk akidip diýipdir. Peygamberimiz şonu aýdypdyr, laqad ihtazarta bihidarin şedidin minen nar. Rawahu al-Imam Buhari alayhi rahme. Bir qati qala diýwar çekipdirsiň cehennem bilen öz araňda diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Yine bir rivayetde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahih hadisinde musulmanyň çağasyny gön cennete girdi git diýiljek diýipdir. Belagasy ýetmän dünýeden geçen çağalara cennete girdi git diýiljek. Şonu aýtjaklar, ya Rabbi, ya Rabbim, ey Hudaýymyz, hani en atamyz biziň, enemiz wady, atamyz wady. Dip Hudaý Taala'dan şon sorajaklar diye. Şonu Hudaý Taala aýtjak, mali arahum muhbantiina. Hadis-de şu gelýär. Hudaý Taala aýtjak diye şu taada. Mali arahum muhbantiina. Näme bize çağala gaharlanýar maňa diýjek diye. Şu taada çağala jetdi aýtjak diye de Hudaý Taala. En ataňyz gerek bolsa en ataňyzy beras, girin en ataňyz bilen cennete diýjek diýipdir. Peýgamberiň hadisi sahih hadis musulmanlar. Kıyamete çellim, ente kıyamet bolmaka aýrylan lähzesinde. Şumat aýrly çağaň jaýladyn nire gitýän muhadimeler sahih hadis ehli sünnetin akidasyny Hazreti İbrahim aleyhissalamyň mübarek ruhi we şoň Sara diýen zenanasy. Hazreti İbrahim aleyhissalamyň özi we Hazreti Sara diýen zenanasy kıyamete çellim şu musulmanlaryň belagaty ýetmän dünýeden geçen çağalaryny saklamaly ýaşalara. Jaýlan wagtynda Hazreti Sara bardy, Hazreti İbrahim aleyhissalam bardy. Kıyamatda da en atasyny dilejek diýipdir ey musulmanlar. Qati sabr etmek gerekdir. Bu bir kıyın musibetdir. Ýöne Hudaýdan geldi, Hudaýdan diýip kabul etmek gerekdir. Men näýdiň? Baýat dünýäge gelmek, meselem 1 ýaşapdyr, 2 ýaşapdyr, o şert däldir. Çağa enesiniň gewresine galandan soňra düşüt de bolasa, düşse, seqit de bolsa, Hudaýyň ýanyna çağa hesap diýipdir. Düşürdüň meselesini gysgaça aýtjak bolsam, çağaň düşse, şo da Hudaý Taala'ň ýanyna sen dilep aljaklatlaň biri. Düşüt bolsa şoňa at da takmaly, şonu jaýlamaly. Hudaýyň ýanyna kıyamatda sen oğlun diýip ýa sen gyzyň diýip näme de boljak bolsa, ýöne cenaza namaz okumak lözumy ýok. Cenaza kuýjak bolsaň çağa diri dünýäge gelmeli. Emma diri dünýäge gelmese, Hudaýyň ýanyna seni kıyamatda dilep aljaklaň biri diýipdir ey musulmanlar. Qati dersler wadyr. Zindegimiz dogurlaýyn. Hazreti Hadijaň 1450 ýyl sonra biz zindegisini agdap durmadan hedef näme?
biz zendegiylemiz dargapdy, o zendegiden daşallygy musulmanlar. Hazreti Hadice bilen Peygamberimiz izdivac edenni özünden olakan zenane bilen izdivac edipdir. Näme diýip? Şun dini aýradyp biljek şu zenana. Biz de izdivac edemizi on ýal olakan bolmasyn, hatda gal din tapşyrjak. Şondan çağan öňjek, şondan näsil urwajak. Hudaýyň dosy bolsun, Hudaýyň söýjek bendesi bolsun ey musulmanlar. Ikilenjisi de ýanky çağan gurrungy boldy. Gammarada bir zat aýtasym gelýär. Şi kanuny kolly işini hemişe ýadyňyzda saklan. Bir wagt bir Hudaýyň dostlarynyň biri başga bir neferden sorady diye Hudaýyň inki güýçli yaradan mahluk näme diýdi diye. Onda Hudaý Taalan inki güýçli yaradan mahluky ot diýdi diye. Taraf aýtypdyr da. Yo ot da diýipdir. Oady suw bilen söndürseň bolar diýipdir. Onda Hudaý Taalan inki güýçli yaradan mahluky suw bolmaly, onda ewünde durup bolmaýan. Yo suw da diýipdir. Suw yel gortýa diýipdir. Sörtük gelende ýata suwlar tamam bolýar diýipdir. Onda Hudaý Taalan inki güýçli yaradan mahluky yel bolmaly. Yo yelle diýipdir. Yeli de adam kontrol etýär diýipdir. Gadymda degirmen goýýarlamışdyk yelle görmenler. Şo bilen uny utmana, zat etmäne, suw çekmäne goýlardan insan yeli öz ihtiýaryna alýar diýipdir. Onda adam güýçlüm diýipdir. Ýok, adam güýçlüler diýipdir. Adam da diýipdir, okusy wagtyndan geçende ýykylýar diýipdir bir ýerde. Onda oku güýçlüm diýipdir. Ýok, oku güýçlüler diýipdir. Narahaty güýçlü diýipdir. Okuýny bölýär diýipdir. Enki Hudaý Taalan güýçli yaradan mahluk gamdyr, narahatydyr ey musulmanlar. Oham enki güýçli leşkeri bilen musulmanlar kıyamete çellim azmaýyş edilip durmaly. Gam bilen, gussa bilen hemişe Hudaý Taala tarapdan azmaýyş edilmeli musulman dogallar. Emma men ýanyma jawan oglarlar gelýär. Gurrun meriye, ine Hazreti Hadice'nin özü Peygamberin näme daşy Peygamber hoş etjek bolsa şoňa razy. Hatta üsüne zenane gelip tu cennette de ýeke ýaşasam diýip şonu arzu etmeýär. O bir beýik zenane, ewliýa zenane, Hudaý Taalaň paý beren zenane bize ders berýär musulmanlar. Jawarlaryň arasynda gurrun bolýan bir wagt biri şikaýet etýär men zenanamdan nip aýdýar. Bir wende Huda Kur'an okyp Kur'an-ı Kerim hatm edipdir. Ohum mıngda zenanasy bolmaly. Eşdipdir tefsirlerde, kelaslarda, zatlarda musulmanyň çağasy Kur'an okuysa, şo okuyan Kur'anyň hormatyna, Kur'any öwrenip okuysa, şoň hormatyna kıyamatda enatasyna täs geýdiriljek diýe. Zenanam şoňa bahyl bolýar diýe. Şoň enatasy şun harzyn berene kömek dedene kıyamatda ýene täzine ýewalmaly diýe. Kıyamatdaky zada şo zenana näzire şun Hudaýa ýetirmeli musulmanlar. Ya o taraftan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gözle Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Hadice'nin namasyny gördüm. Dolu emeldi sogapdan zatdan fakat şunda cihat ýokdy. Şu cihadı da bolduryp ahir ömrüne istifade etdi diye. Bir de bir gaty derslen birdir ey musulmanlar. Gaty imanymyz gawiye deýilen. Ýerin gözünde imanlygyny tapyp bilseň. Diyanet islegudekni talep kıl, eger tapylmasa konjyda hap kılypdyr. Hazreti Sofallah ýaryşan. Diýanatyny isledipdir. Dindar gyz tapmasaň mujarrat geçeniň awdyr diýipdir. Bir wagt bir jawan oglarlaryň biri ýatydy diýe gije diş görüpdir. Diş görüwatyka jeleseň ahyryny bir ýadyňa çykar. Diş görüpdir. Ýok, ýok diýe diýişin. Zenanasy turupdyr ýanyna ýatyka. Näme bolýar saňa diýipdir. Ýok, ýok diýen diýipdir. Onda diş gördüm diýipdir. Näme diş gördüň sen? Onda diýişimde kıyamat bolýar diýipdir. O kıyamat bolupdyr. Men cennete salýarlar diýipdir. Onda gawzat ki cennete salýar diýipdir. Näme ýoklugy ýok hemen. Onda men öýerýärler diýipdir. O bir gawzat diýipdir. Nämesine ýok diýen kıyamat bolýar diýipdir. Cennete girýän diýipdir. Öýlenýärler diýipdir. Sen ne öýerýärler diýip gawzatdan sen nakçak bolýarlar maňa diýendir. Şonu indi şo cennetdäki ýok diýip bir kutahylardan bolýar musulmanlar. Gaty bir dersler vardır. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şo zenanasynyň Hazreti Hadice'ň birje sogaby.
birçe sagaby ýok diýip şon ahir ömrüni şunda bir jahady da bolsun diýip wafat edýär musulmanlar. Din anasynyň gözünde işlemekdir. Kıyamatda öz üsünden şeriat ýaýrak gaýdan zinana jahadyň da sogan bolsun diýip Peygamber gaty şoň üzerine işlepdir. Oň mukabilinde de ya Resulallah sen hoş bolsaň bolýa diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şol lahzada da gewurluk bolupdyr. Men dünýäden geçemden sonra Peygamber kıyamatda Hudaý hukm edipdir. Hazreti Meryem, Hazreti Asiýa Peýgamberiň zananasy bolmaly bolupdyr. Hazreti Hatice de şoňa narahat bolup dünýäden geçense Peýgamberiň ýüregine bir narahat gam boljak. Hudaýyň hukmy zananasy ýok, onu etdirmändir ey musulmanlar. Onuň üçin inki behterin zanany bolup kıyamata çellen bir Allah diýen tapylsa Hazreti Hatice baryan bolupdyr ey musulmanlar. Bereketli yerde otyňyz Hudaý Taala'dan tüs dilýäs. Mübarek öýüň hormatyna, mübarek şahsiýetlaryň hormatyna, mübarek gurrunlaryň hormatyna, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek öz Hudaý Taala'nyň ýanyna hormatynyň, azamatynyň hormatyna bizden de öňü weseller imanly bolup, biziň zananalarymyzda haýaly bolup, iman bilen ýaşap imanly dünýeden geçmek hemmemize nasip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.